Today is the 28th, October 28th, the protest in front of Turkmenistan Embassy. 2024 ýylyň 28-nji oktýabrynda Washington DC'de ýerleşýän Türkiýanyň we Türkmenistanyň elçihanasynyň öňünde Amerikadaky Türkmenistanlar tarapyndan Türkiýe Cumhuriýetine we Türkmenistanyň sözde hökümetine ýüzlenip protestler geçirildi. Ya bu Recep Tayyip Erdoğan yalan mı söylemiş? Biz bir köklüyüz, bir canlıyız, bir milletiyiz. Medeniyetimiz bir, soyumuz bir diye bağırıyordum. Proteste gatnaşçylar Recep Tayyip Erdoğan'a ýüzlenip, onun ekranlardan aydan biz Türkmenler bilen ganymyz, kökümüz, medeniyetimiz birdir, iki döwlet bir millettir diýen sözlerini dile getirip, onun sözünde durman Türkmen aktivistlerini tutsak edip, olary iznur etme merkezlerine we zindanlara salynýandygyny, soňra bolsa gizli ýollar bilen özüni hökümet diýip atlandyrýan Türkmenistanyň terror toporunyň eline tapşyrýandygyny dile getirip tankid etdiler. Mundan başga da protestçiler Türkmen aktivistlerine azatlyk diýen sloganlar atdylar. Türkiýe Cumhuriýetinden bolsa deportasiýany besedin diýip çağırış etdiler. Soňky 2-3 ýylyň içinde bolup geçýän insan ogurlyklary Türkiýe we Russiýa ýaly diktatorluk döwletlerde izgider görse bolýar. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Kongresi tarapyndan insan söwdasy boýunça Türkmenistany dünýä sanygynda 13-nji ýerde diýip öz hasabatynda görkezdi. Türkmenistan we Türkiýe bilelikdäki terrorçulukly amal aşyrýan gara işleriniň gün-günden üstü açylyp barýar. Eýam Türkiýe döwletinde ýitirmedilen adamlaryň sany sanardan geçdi diýip aýtsa bolar.